Men galkan kakada diýesim melýän. Sebäbi sizi halkymyz galkan kaka. Galkan kaka diýen bolýan bardyr. Ýöne nime o galkan kakada ýöň gurun berdim ha. Ay kinodat gitdi ýani bir gün teatra bardyk adet. Bir ýöne subota waskirsen näçman şu nimelerini beýärsiz onu. Ay ertesi mi bir gün nime var ortwagara bardım da. O da çyna maramoklay, ýa-ni özüm orkozuk bol. Bazar da oşo ortwadar nimetde, iňul bazar tara olo. Bardym onu hemmeksi bagara gülýä. Mene o kinon şu görülmedim özüm. Şu kino gidenne toz hemme dadyr görüp bilmedim. Ya bilemok, näme bir da sebäp bolup görüp bilmedim de. Üýşülip görüleni de görüp bilmedim. Onun böyle küçük gördüm, görsem, ay vayana ol adam diýerler der. Meni fikir eder, gördüm maňa diýerekler. Şu kino bir günde bütün Türkmenistan'a zar etdi de meni. Ma'lum etdi de. O kinolar Ferit televizyonu bu günne bir ýerde gidenlerim boldy, televizyonda. Programmalardan iki ýerde gidenlerim boldy. Arada bir gün, iki gün yaman köp gitdi de kino. Bize Google'da halk. Halk şonu ýa Google'da fulan batlarda. Meni şol aktörlük mende hani elbette ol ýa-ki değer domurlum, onu oğul oýunum, baş spektaklamam barlym oldu da hemmeden goňuny ol has kino ýa-ki artist tanatmak üçin has bir ullukan bir 1 milyon lotereyda pul ýaldatdy. Onun gymmatda. Sana karla vaç gerek ha. Bak oğlu. Ne sana karla vaç? Gidersin kalkan kaka, gidersin. Löküp gidersin. Löküp gidersin. Yani sosyal medyada neme var jigilerim? Şu umacıkta teret. Näme üçin iň akylly okuwçylar däl, ikilikçiler baý bolardy. Şu ýalňyşdyr şu zat. Bir ýa şuňa dogrumy diýäýmen. Misal üçin näme üçin iň akylly okuwçylar däl, ikilikçiler baý bolar. Teredin o ikilikçilere akılsız diýemdi. Olarda da akıl var. Näme diýjek goýanlardyň her kimiň nemesi var da şu sözlem ýalňyşdyr. Näme taýy öwredilýär hakykatlar diýip, birem ýokary hakykat diýip ýazylar. Teredin ilim almak ýeňilleşdi bu döwür. Ýöne iň etazda maglumatyň we bilginiň we informasiýanyň hapalygy var. Her kim bir zat ýazyp berdi. Şu ýalňyş da. Näme üçin iň akylly okuwçylar däl, ikilikçi okuwçy. Misal üçin bir okuwçydan bir okuwçy bolupdyr, şoňa dogry diýerler. Soňra teredin ähirwançylar. Şu ýalňyş zatlar düzelmese soňra baka şoň dogrydygyna inanyp başlaýar insan. Şular bilen. Şoň üçin bu zatlara inanmaň. Şular ýene bir adam ýetdir. Gelin hakykaty görüleşeýin diýe. Araňyzda mektepde okan zatlaryň durmuşa ullanýan barmy? Ben aýdyp bereyim. Dogry maýdan mektebime elmedama şu mahalaçy minnetdarlygymy bildirim. Mektepde gaty köp zat öwredildi. Ol mektepde öwredilen, şu mektepde öwreden zatny näme durmuş haçan başlaýar bilýärmi? Anyzanyň durmuşy emedeklep başlandy, durmuş başlaýanlar. Emedeklenýär, şonda başlaýar. Tejribe etip başlaýar, çağa çykar emedeklep bu näme degini ol alýa agzyna bir zat salýa, uruçkada bolsa näme şu tada durmuş başlady. Şoň şey diýmem gidýär durmuş. Onuň üçin bir yani çağlar bagynda bir zat öwrenenlersiňiz, mektepde de bir zat öwrenenlersiň, şolaň hemme jemlenip ol diýem saň üçin köçede mi tejribe edip öwrendiňizmi diýär. Mektepde ýalňyşly işlemege öwredýär diýär. Ýok, mektep bir de bilim öwredýär. Baýlyk bolsa ýalňyşlykla tewekkelçilikden gelýär. Häzir bardan tewekkelçilik näme diýeni bilen ok şol adam. Dogrudan tewekkelçilik näme diýmek bilýärmi? Elinizde barny edip, hemme sapaklaryňyza taýýarlanyp okuwdan
üçlük almaklığı şoňa tewekkelçilik diýil. O hiç de etmäni. Ol bolýar, käde bolýan zatlar bar, umumlaşdyrmalar. Ýöne umuman men size şunu aýdaýyn. Şeýle 10 tane okuwçy bar, ökde okuwçy. Mektepde ökde wagtyny taryhyny okapdyr, matematikadan, fizikadan okapdyr, hemme sapaklaryna 5'lik alypdyr. Şeýle de mysal üçin okamadyk okuwçylar goýaýly, wagtyny okamadylar. Şularyň haýsynyň biznesmen bolmaya, lukman bolma ihtimali hat ýokary. Bu gapdalymy? He? Okanlar bu hakikat mehmanjylar. Mesela şeýle bir zat insan niye edip bilmediklerini, görüp bilmediklerini bilmeyen adam düşmandır diye. Şu adam kimde oldu? Kim adam da mektebin düşmanı şu. Mektep diyen zatları mümkün değil. Yani esası birinci ilim almayan yaşataydı. Onun için mektep dine yerine getirmege öğrediyer diye. Baylık bolsa uğurtturmaktan uğurum. Ya doğru maydan yani prosto şu uğuma çık yalnız çıktı uğumdan. Onun için paylaşayım dedim size. Birden inanayman mektepte pul barada dımılyar diye. Ay canım on bir yerde birda dımıl bolun. Mesela şeyle birda atlar. Nasıl kitap okuyan vakti, doğru değil mi? Sohbet edilen o dımılyar. Her zaman dımılyan vakti var. Mektepte mesela pul vardı ne? Şu gurur edecek. O yeri değerli o. O yeri var. Vay durmuşta orta var. Pul etatı kurarlar diye. Ha teredin durmuşta baylık sizin elinizde derler. Ne emekten edeyim? Yani etatımı, maksadımı bizim bu dünyada bay olmak derler. Bizim etatı maksadımı dermedi? Bahtiyar olmak. Mehran çekilerim. Ben de şunu aydayın şu makal. Doğru mu aydayın şu makal şu düğümün eline. Yani neçe milyon manat verdin. Eline 10 tane jeep verdin. Doğru değil mi? 10 tane cahil verdin. Ertelen deyden ki 2 tane ayağın bolana uçtadı yatmalıydı. Alacakmış onu. Almaya tabi biz akıllı, biz karlı. Bunu ya, şunu bilin, şunun için ne? Bayılık sizin elinizde değerli. Şunu bilir misin? Ne için bunu size aydayan? Yani mehrancılar, yani bırak şu devir, bırak o devirden geçtiniz siz. Nehil devir misal için? Hem kişi inanılyan devir oluyor. Çünkü hem kişi aydayanlar doğrudur. Yani hem kişi aydayanlar doğrudur. Yani hakikat o değerlidir. Şunu bilir misin? Şunun için hem kişi inansanız, yani ödünüz bol bilmersiniz. Ya onun yerine de edecek adam, onun yerine edecek adam, öd bodul ya. Onun için hem kişiden görüllü alın, hem kişiden aydayanlardan bir şey olsun. Ben aydayanlardan hiç sizden inanma. Akıl sizi gözünüzden geçirin. Mağdana bakmayan olsa, mesela derciyim yani, onun için diyecek kalanlardan. Sizin eliniz etmelerden, sadik yali, mektep yali, yokor mektep yali, yaşam. İyenizde iyen yali olun, yatanızda yatan yali olun, gurun döştük geçen yali olun. Her bir dadın ne diyorlar? Hakkını verin. Öyle mi? Onu sonra iş böyle. Onun için içe tuvuşturma, tuvuşen yağlı olun. Din canına din canına yağlı olun. Hem de zaten mümkünçülüğümüz var. Başka yol yok. Din ihlas bilen. Sınıfta ıhlasa disiplinarını hep saklamalı. Ya zar bilen, ya zor bilen. İki yol vardı. Ya alada ihlas, mehri bilen, ya da güç bilen, kuvvet bilen, zor bilen. Yani birinci zor bilen yolunu azıcık düşündüreyim näme bolýanyny. Zor bilen saklasaň, disiplina saklamak mümkin. Yani eger tapakda tapaňy beýle alyp barýan bolsaň, tapak başlandan soň okuwçylaryň käýbirler belki 50 götürmi saňa tarap seni dinleme, okuyuplaryny, alyjy mehanizmalaryny ýapýarlar. Saňa tarap serede oturýarlar, ýöne sen berik görünmeýän atdan hiç ýerini almaýarlar. Onun tapakdan soň ýaşaýyş barda. Belki 1 ýyl okudarsyň, belki 3 ay okudarsyň, belki 3 ýyl okudarsyň. Okuwçylar, ýa-ni oturan okuwçylar sen öňden çykýarlar. Onun olamyr aýratýan bir keypin açylan hadiseler bolýar-da. Okuwçylar ýa seni görmedik bolýarlar, ýa da seňle zor aýakdan salanmaşýarlar. Seni bir morlum hükmüne ýatlamaýarlar. Ýöne alada bilen, ihlas bilen, tapaly kılıklandırma bilen disiplina saklap bilseň, okuwçylar öňde soňda ýyzy ýoly duşanlaryny ýa başga iş ýerlerine duşanlaryny saňa hormat bilen garap, seniň olar üçin ediz muallimdiň ýatda tutturýarlar. Bu da durmuşyň aýratyn bir lezzet bolýar-da. Gaharlanmaly ýerler hem bolýar aslında. O da bolup biler. Mene şu gaharlanmaly ýerleriňizde görkezýän gaharyňyz
şonuň derejesi o çağalary görkezip ahlakyňyzyň, aladaňyzyň, mähriňiziň, söýgüňiziň derejesinden geçmese, çağalar oňa da düşünýärler. Onu hem doğru kabul edýärler. Edir masgalada boluşýarlar, masgalada bolmaýarmy? Eze kakka çağatna kaýaplar, ýöne olar çağatna bolan söýgüsi mähri, olaryň gaharyndan has öňde bolan üçin çağa oňa düşünýär. Kakam gaharlany diýip oňa ýigrenip beren okda. Ýöne ýanky derejesi gaharyň, gazabyň, kuwadyň, zoruň, güýjüň derejesi mähirden ihlasdan has öňe düşse, onda çağa seni, okuwçy seni ýigren süren ýatlaýar. Indi men okudan sınıflarımda 16-17 okuwçylaryny barat sınıflarda okutdum da. Yani 20 kan yetmedi men okuwçylaryň sany we okuw merkezlerini okutdum. Şonuň üçin 30dan köp okuwçy okujan muallimler meni bagşladym, belki olaryň ýagdaýyna dogry düşünmän bolmam mümkin. Ýöne o ýerlerde de ugur ýörelige şeýler ýapmyka diýip pikir edýänler. Aslında iki tane ýol bar. Has sorsy dogry muallim üçin bir ýol bar. Sınıfda sapagyny adyklyklykla alyp barmaly. Mümkin bolsa da halis ýol bolmasa klasda iň gara bol kim bolsa esasan şoň bilen dostlaşyk bolmaly. Çünki klasy manipulasiýa edýän, klasy hereketlendirýän, sınıfda gara bol gatdaýan okuwçylar bolýar-da. Ilki şolar bilen o meşgullanmaly. Şolara sapak diňletjek bolmaly. Eger şolary dyndyr bersek, bir adyklyklandyrma bilen onu sapak beýleki okuwçylar tarapyndan diňlenip o ýolamy gata ihtimalla. Sınıfda ýaly okuwçylar bilen, gara bol okuwçylar bilen sen diňlemeýän okuwçylar uruşup ýol almak ol dogry däl, ol kime peýdaly? Bizim muallimçiligiň esas aladalarynyň biri şu bolmaly, sapagy näde okutmaly. Eger häzir klasda olar bilen dawalaşyp dursak, olar özümiz ýigrenler otursak, ýani bizim esas maksatlarymyz, ýani sapagy näde okutmaly, sapagy näde kılıpdan alyp barmaly maksatlarymyzyň biri awtomat ýetýär. Indi şol ýaly pikirden bu ýagdaýy, diýelimki doktoruň esas maksady näme etmeli? Näsalar gowy seretmeli, olar gowy bejermeli, ýöne näsalar bilen dawalaşyp duran doktor diýip gözüňize getiriň. Bu doktorlar haýsy näsa öwrüni bejertmek ister, hiç men oňa barmaýar. Tölegli lukmanlar gözüňize getiriň. Baran adam bütün gyýyşyp duran bolsa, bu doktoruň ýanyna haýsy näsa barat gelmeýär. Ýa-da başga saýdanmada bir magazynyňyz bar bolsa, müşteriler bilen gelen klientler bilen dawalaşyp duran satyjy bolsaňyz, haýsy klient, haýsy müşteri size barmak ister. Belli urmanyda okuwçylarym bir de müşteri, klient ýaly. Olar bilen dawalaşyp ýol alyp bolmaýar. Manysy hem ýok-da. Biz eýtmeli, beýtmeli, şu okuwçylar okudajak, eýtmeli, şolar bize hormat goýar ýaly getirmeli. Bara bir klas bardyr, muallim öňürýänler. Häli şunny saňa şikayet bilen gelir. Beýle başga bir muallima berersiň, şo klas bilen balýaljak bolup gider. Aslında okuwçynyň muallim saýlamak hem şolar ýerde atladyna barat. Bizim maksat, bizim muallimçiligiňiň başga bir ýolamy ýok. Eýtmeli, beýtmeli, çağalara özümizi gowurdurmaly. Eger sapamyz okudasymyz gelse, olar ilmli, bilimli adamlar ýetişdiresim gelse, onu sapamyz gowy okutmaly, o sapaky ýyklamaly, alyp barmaly, oň çögüdini özümiz tapmaly. O başga ýol ýok-da o taýda. Çögüdini gözleseňiz, hormatly muallimler, eger çögüdini gözleseňiz, 10 adamlyk, 10 ýaş adamlyk, 20 ýaş adam, 30 adamlyk klaslarda da, sınıflarda da şu klasda jogap disiplina saklamaň ýollaryny tapyp bolýar. Näme üçin aýal maşgalary adamsyň eden gowy işlerini saltyatdan çykarýarlar, we olaryň eden işlerini hiç ýatdan çykarmaýarlar. Anamyny basmak üçin, dolandyrmak üçin. Anamyny basylan ýagdaýynda diýeni getdirip bolýar. Käbir aýal maşgalalar öz adamsyny baý edýär, baýyň aýaly bolýar. Käbir aýal maşgalalar öz adamsyny garyp edýär, garybyň aýaly bolýar. Siz şolaň haýsyny? Aýalyň gymmat bir adalarlysy göwüne degmän nädip ýok diýmeli, göwüne degmän ýok diýmeli. Olar ýaly ýagdaýda aýal maşgala ýok diýen söz aýal maşgalaň beýnisine birden barmaýar. Pul mysal üçin bir zat alarlysy puluň ýok boldy, pul ýok diýene, şol aýal maşgalaň beýnisine baranok. Oň üçin näme etmeli bolýar? Gidip şonu geýik gad edip baryp illek görmeli bolýar aýal maşgala. Ondan soň özüne çözüp kabul etdirmeli aýal maşgalaň. Alalmy diýmeli. Ondan pulumy da ma ýok diýer. Ana onu şondan soň barýar. Ýok söz. Pulunyň ýoklugy. Içki gyýlarda da şeýle. Yaşdan galan bolmaly. Wow, yaşdan galy.
Kaka plan adalarla diýen şoň pulun ýokdugyny düşündirmek üçin ýok sözi beýnisine barmy hiç baran ýok da. Ýaşykdan galan bolmaly. 9-njy. Näme üçin aglaby bölek aýallar aýrylyşýarlar, aýrylyşandan soň bolsa ökünýärler. Dereden aýal maşgala aýrylyşjak perioduny çoňa gyna erkek adamyna günäkärli aýal maşgala. Gurrunky dogurdam aýrylyşjak wagty. Emmesem jeýdi. We özüni jertwe etip görkezýär. Şondan soň her kim onu gollap başlaýar. Garnaşlary. Wahy şeýle bolaýdy, şeýle bolaýdy. O da bu gollagy nemedi alýa-alýa da aýrylyşýar. Aýryşyp bolandan soň ýa-ni gollagy hem de dagak gidýär, her kim öz işi bilen o ýekece galýar. Iniň soňunda gollaýanam ýok, adam tam ýok. Onu okun başlaýar. Wagt şoňa gitmelär ekenindi. Käbir aýda men okunem ok diýe bolup biler. Men hem mek okunyar diýem ok, men köp şeýle. Kakasy gyýl maşgala söýgü bildirmese näme bolýar? Gezi gyýçaga kakasy söýgü bildirmese näme bolýar? Eger de kakasy gyýçaga söýgü bildirmese, şo söýgüden mätäç bolup ösýär. Ulanandan soň her bir oglanyň laqatmasyny söýgü diýip düşün başlaýar şo çaga. Şo tarapda kaka öz çagasyny söýgü bildirmeli. Näçe köp söýgü bildirse, ulanandan soň şo gyýçaga ulanandan soň şonu armak kyn bolýar. Sebäbi ol söýgüden doýan bolýar. Kakasy näçe bildirmeli? Gyýçaga söýgüni. Söýgü bildirse. Owadan gyýdym, akylly gyýdym. Sen ýaly owadan bamyka. Söýlemesi men akylly gyýdym da. İki sözüň biri akylly ýa owadan, şol gyýd owadan hem bolup ýetişýär. Akylly bolup ýetişýär. Men seni köpden bäri görmedim, göresim geldi. Kän aýtmaly ugul sözleri gyýçaga. Şonu şo çaga söýgüden, kaka söýgüsünden doýan bolup ýetişýär.